Dostlar, biz bugün Şvitsariyada meşhurluğu dünyada olan Ceneva şäheri özüniň bir näçe imperiýalarda gurulan taryh binalary tebigaty bilen hayran galdyrýar. Syrdan taýarlanan naharlar bolsa, has işden açýar. Çäkli wagtyň içinde Cenewany tanymana çalşarys. Gelen adamlara Ceneva şäher halkara aeroportuna köpçülik transportyna barjak menziline barmak üçin ulagmagdyr. Şonuň üçin aeroportda terminalan çäk almak ýeterlikdir. Men Ceneva halkara howa menzilinden 3 minutluk uzaklykda ýerleşen Crown Plaza oteline ýerleşmek üçin ýola düşdüm. Crown Plaza oteli 4,5 ýyllyk bolup, şäher içinde amatly bahaly otellerdendir. Ýerleşen mehmanhanamyzdan şäher merkezine barmak üçin 10 minutluk ýolculukdyr. Otelimizin resepsiyonuna gelen mehmanlara köpçülük transportuna şäher içinde gezmek üçin mugut kart alyp bolýar. Bu bolsa dünýäde gymmat şäherleriň biri bolan Ceneva şäherine budjet seýahatçysy üçin ul mümkinçilikdir. Seýahatçylaryň ýagdaýlaryna görä otelde bir näçe otaglar bar. Men bu otaglardan standartyny saýladym. Mehmanhananyň otaglaryna we beýleki ýerlerde Wi-Fi'dan peýdalanmak mugutdyr. Otagdaky bezi gaýratynyk Ýewropa stilindedir. Mehmanhanada ertelik nahary dürli dümen bolup, ol hem tölegiň içine girýändir. Ceneva şäheriniň taryhy gadymy döwürlerden başlanýar. Bu toprakda 2000 ýyl mundan ozal adamlar mesken tutupdyrlar. Bu adamlar albroklar taýpasyndan bolupdyrlar. Soňra bolsa Rimler bu ýerleri eýeläpdirler. Hut şolaryň häkimlik süren ýyllaryna şäher görülip eşdilmedik derejede pajarlap etipdir. 443-nji ýylda Ceneva şäherine burgundylar häkimlik edipdir. Ceneva ady hem şolarda kypdyrlar. Ceneva adynyň manysy dürli görnüşinde aňladylýar. Käbir taryhçylaryň pikirine görä, bu ady Venan ady bilen baglanyşdyrypdyrlar. Şäheriň parahatçylyk söýjülik häsiýeti onuň bütün taryhynyň dowamyna barha bekäpdir hem dürli halkara uramalaryň ünsini özüne çekipdir. Iýem 19-njy asyryň ikinji ýarymynda Cenewada halkara uramalaryň bir näçesiniň wekilhanalary resmi taýdan açylypdyr. Şäherde diýsen ajaýyp ýerlerken biziň häzirki ýerleşýän ýerimiz bolsa Ceneva köledir. Bu ýerde juda suwçugdurmy ýerleşmek bilen ähli seýahatçylar Ceneva şäherini şu ýer bilen tanýarlar. Mehriban tamaşaçylar, bu ýeriň ajaýyp tebigaty, arhitektura aýratynlyklary diýsen hayran galyrýar. Eger Ceneva aýaňyza düşse, onda gelip bu köleň gyrasyna seýahat etmek maslahat berýär. Diýsen ajaýyp ýer. Ýahatymyzyň dowamyna Şwitsariýanyň taryh galaty bolan Gruyère galatyny gezmäne ýola düşdik. Gala barmak üçin Ceneva şäherinden 1,5 saat ýol geçmeli.
Ýoluň iki tarapyndaky tebigatyň gaýtalanmajak gözelligi, guruluş stili biri-birinden tapawutlanýan jaýlar hassa täsirlendirýär. Ýoluň uğrundaky peyzajy synlap başymyza bir ýarym sagadyň geçenden bilmändiris. Egerde Gurýer galasy barada gurrun edilse, onda hökman onuň adynyň gelip çykyşy barada aýtmamyz gerek. Taryhçylaryň tasdiklamagyna görä, Gurýer sözi fransuzça "Gurýe" diýen sözden bolup, türkmençe terjime edilmede durna diýmekligi aňlatýar. Durna bu taryh galanyň gadymy döwürlerden bäri simbaly bolupdyr. Belki gala öz adyny şondan alpgaýdan bolmagy mümkin. Gurýer Şwitsariýanyň Freiburg kantonuna ýerleşip, bu gala 13-nji asra degişlidir. Gurýer Şwitsariýanyň orta asyrlar şäherçesi, syýahatçylary ýürüýte niýetlenen ýaly. Gurýer galasy orta asyrlarda gurulan taryh galadyr. Şwitsariýa baranynda esasy Gurýer galasyny görýän her bir adam özüne galanyň arxitektura guruluşyny syndan, täsirinden çykyp bilmez. Gurýer şäherçesi beýik galasy bilen uzak çylşyrly taryhy esasy fransuz şalygy bilen baglanşykly. Bu gadymy taryhy ýadygarlyklaryň ýene-de bir aýratymyklarynyň biri şu ýerde, ýani Şwitsariýa mahsus bolan bir näçe saz gurallarda, ýagny şu ýerde adamlar sazlar ýerine ýetirýärler, gelen syýahatçylarym şol sazlardan lezzet alýarlar. Hank saz guraly 2000-nji ýylda döredilipdir. Şwitsariýadaky Panhard kampaniýasyny Felix Suraner, Sabine Scherer tarapyndan ilk ýasalandy. Bu saz gural köp ýyllaryň dowamynda ençeme saz gurallary, deprem, janglaryň we beýlik saz gurallary meňzeş uwa synlama gassynda döredilenler. Gurýer Şwitsariýanyň milli peýniridir. Peýnirdiň Gurýer owasyny öňürlen üçin şol at bilen atlandyrylýar. Gurýer peýniri sary reňkli, gaty hoz tagamlydyr. Peýnir dürli tagamlarda bolýar. Peýniriň tagamy taýýarlanşy hem-de onuň saklanyşy bilen baglanşyklydyr. Ýumşak peýnir 5 aýda, ýarym duzly peýnir 7-8 aýda duzly peýnir bolsa, 9-10 aýda, ýokary hilli peýnir bolsa 1 ýylda, köňelşen peýnir 15 aýda taýýar bolýar. Şwitsariýanyň aşganasy sewitleýin dürli-dürlüge eýedir.
Bunun özü ilatyň dürli etnik düzümi goňşusy bolan Italiýanyň, Fransiýanyň, Germaniýanyň, Awstriýanyň sebitiniň täsiri bilen baglanşyklydyr. Beýlik bir tarapdan bolsa, däpler boýunça oba hojalygy ýöretýänligi sebäpli tagamlaryň köp sanlysy bilen tapawutlanýar. Şwitsariýanyň aşhanasynyň möhüm bölegi penirler we olaryň esasyna taýýarlanýan tagamlardyr. Däp bolan Şwitsar tagamy Frank dilli romanjadan penirli tagam fondue gelip çykypdyr we bütün Şwitsariýany meşhur edipdir. Fondue hakykatdan hem tagamly, ojokda gyzyp duran penire çöreň batyryp ýen wadyňa onuň lezzetini beýan edip bolmajak täsiri bar. Egerde gadamma Şwitsariýa düşse, fondue bilen naharlanyp ondan lezzet alyň. Gurýer galasyndan soňra biz günüň ikinji ýarymyna Ženewa şäheriniň merkezine dolanyp geldik. Häzir bolsa Ženewanyň taryhy bölegine syýahat edersiz. Şäherde esasat adamlaryň göwüne açyklygy has insin özüne çekýär. Bu ýerdäki taryhy binalardaky bir näçe dükanjyklar we restoranlar has we sablaşykly öňe çykýar. Bir näçe darajyk geçelgeli taryhy ýerlerden, ýollardan gezip edip ýörkäm özüňi diýsen bakly duýarsyň. Bu ajaýyplyklary görýäniň üçin bu ýerde bir näçe ibadathanalar, taryhy öýler, sagat diňleri we bir näçe miden ojaklary görmek bolýar. Esasat bolsa bu ýerde Rim döwründen galan taryhy binalar insin özüne çekmek bilen şol döwre sar alyp gidýär. Ženewa şäheri diňe bir tähatçylaryň ünsini çekýän ýer bolman, bir näçe kino rejissorlaryň ünsini özüne çekmek bilen bu ýerde bir näçe filmler suratda düşürilipdir. Häzirki Ýanyňa Rim imperiýasy döwrüne urulan taryhy sagat diňi şol döwürden häzirki güneçe özüniň dillerini aýlap, sagatyň näçe bolandygyny şäheriň ýaşaýjylaryna we mehmanlaryna görkezip gelýär. Ine häzirki Ýanyňa trey oturgujy dünýäde ozallar iň uzun oturguç hasabynda bolmak bilen Guinness rekordlar kitabyna giripdir. Şwitsariýa Konfederasiýasy özüniň meşhur Şwitsarska sagatlar bilen meşhurdur. Biziň häzir gezmedýän şäherimizde de bir näçe gymmat bahaly sagatlary dükanyň aýnylarynyň içinde görmek bolýar. Bu sagat bilen baglanşykly şäher içindäki bezeglere de gabat gelmek mümkin. Umuman mehman tamaşaçylar Ženewa şäheri özüniň ajaýyp arhitekturasy, milliligi hemdäni tagamlary bilen meşhurlyga eýedir. Tähat seyirciler, bugün siz bilen Şwitsariýa Konfederasiýasynyň Ženewa şäherine bir günüň dowamyna tähat etdik. Elbetde Ženewany bir günüň içinde gezmek mümkindir. Onu da bizim tähat mümkinçiligimiz çäkli bolanyny sebäpli bir günüň içinde ýetişdigimizden bir näçe gyzykly zatlar size görkezip bilenler diýip umyt edýär. Geljek tähatlarymyzda da Ženewa dolanyp gelmeyi maksat edinýär. Hoş sag bolun.